Bugün ertesi gün bir zatlar imana da şerik kaçtık Meyrem bilen. Meyrem bugün gitti akşam. Yön iyi yedik görünür. Yok da. Şurada samsalar varken bağlarına geldik golün. Şeyle yüzünde yedi. Samsa bitti ya ben. Yani Ne? her hil görünüşler var. Körü içi. Körü mü? Körü dediktirler. Ha. Körü mü? Ne ağladım. Ağladım yönü körülü. Körülü acayip boğuren o ipiriyorsun. Ben o kadar söylemiyorum. Azıcık boştadan havlayan. Ben bağırdım. Benimki minus. Meyrem, nemeler aldın? Buraya daha da alıştırdım. Gambruk. Birazcık fresh bir şey olsun diye fruktuyla yoğurt, yulaflı. Bir tane adı ne dedi? Soy chicken diye. Bilemiyorum ne dedi. Birinci kere senin soracak olan. Şunun nemesine 300 baht, dolarda $9 söyledik. Türkiye pulunun 360 lira. Öyle 360 lira Türkiye'de ben sadece bir tane İskender'le bir tanem yanında içecek alıp bilen, başkalardan alıp bilemem. Bunların barzan yeri var. Bu tanesi yine gımmat. Yani onu akşam açılıyor. Ben akşama kalmayan için şu aslan ilk görevliydim. Gitmerken hem de diyeyim. Hem akşam rakarım. Oğlum bir fazlaydım. Bu siyahada çıkmama sebep olan neydi senki? Sen sebebi ne mi? Kim sebep oldu sana? Thank you so much. Bana neme sebep oldu? Bana gıyıp kaça aslan ben küçülüğümden var. Hani zadet yardım şeyle gezmek, zadetmek kinolardan, datlardan görüyordum. Ben gören zadımı hakiki gözüm göresim geliyordu. Gözüm bilen ondan sonra. İşledim çorap fabrikasından şovağdan zat önüme çıktı. YouTube videolar, dünya seyahat etkenler ve Arzana seyahat etkenler. Ondan sonra benim dedim düşündüm hani 10 yılda adam bolyaneken Arzana'da seyahat edip bolyaneken deyip videoların bağırını görüp çıktım. Köpsünü, köp Türk YouTuberleri görüp çıktım. Ondan sonra benim karar verdim. Zaten şu tayda birinci, ikinci, 3-4 tane video görümden sonra özümce karar verdim içimden. Yani yavaş yavaş zaten edip cemlep başladım zatları, gerek zatları, kameranı, ondan sonra powerbank, sonra mengeç zatları yığınıp başladım ve 2 yıl düşünürümden sonra karar verip çıktım yani gezmeye. Berlin arzanlığını, ondan sonra gezip olacaklığını biliyordum. Onun için kendi adı öğrendim, planlaştırdım, çıktım. Yok, inni doğru o söyleyerek kendine medyak ettiğinde video görmek yeterli oluyor ama hani seni gazlayan biri yoktu mu? Bir gazlamadım seni. Hiçim gazlan, okey, ona istem gaytam. Kabirler. Menden güllü. Güllülerim, ondan sonra ne işin varam dediler gıyvaşına. Yani kabirlerim aytti, goy gittiydi, padeşka verdi. Yani ben esası hiçimin... Hava. Ya ben öz videolar zatları gördüm özümce karar verenimden sonra. YouTube videon kiminki de birinci var hemen ki. Benim özümce böyle. Ben birinci bilen Halil'inkini gördüm. Halil Kaplan deyip. Şu anda Amerika'da indi YouTube eden ok yani. Birinci bilen önüme çıktı. Yani birinci bilen o değil aslında Instagram'da zat vardı Limitless. Limitless deyip 21 yaşından bir zatta rekor kırıyor dünyanı. Çalt gezip nemeden deyip adam deyip. Yaş hem tiz vaktim içinde buraya giden devleti gezen deyip rekorda giriyor. Onu Instagram'da görüyen benim onun sayfasına da adına girdim. Videolarını da adlarını gördüm. İngilizce olansan elbette düşünmedim. Amerikan sebebi. Onu görenim için o gezen seyahatçıların videosunu görenim için bana Türk seyahatçıların videosunu önüme çıkardı YouTube. Şu Halil'in çıktı. Sonra Halil'i görüp başladım. Halil'den son daha Yağmur'u gördüm yani. Yağmur'u aradı gördüm. Yağmur'un kendi videolarını gördüm. Hem kıyız maşkalı olansan hem menem kıyız olamsan ona hilal çıkıyor. Menem şuna mendeşirak alıp çıkarnayıp onun videolarını gördüm. Köpsünü yani Yağmur bilenem Bangkok'ta tanıştım. Video çektik. Yani ilk köşk duydu. Sebebi onun videolarını görüp yola çıkyan. Onun bilen gavatlaşan. İlk köşkte yani köp Yağmur'un köyünü ondan sonra Nurgül Lippa'dan köyünü gördüm. Mehmet Doğa değişik yollarda onları gördüm. İdinden şeyle gitti ya da birinci yani Türk YouTuberlerde Halil'in gavat geldi bana. Son Yağmur'un köyü. Şimdi sen özün ayıp ver. Tamam.
Men gören birinci YouTube videom, öňün seyahat videolaryny käwat içim gitsem, öň kino görerdim. Soňky döwürlerde bir kilitli kino görmediň seyahat videolaryny görýänem. Şimdi dünýäde bolýan bitýän zatlary tabarym ýok diýen sonra ýöne çykyp gelýärdim. Onu soň görüp başladım. Bir hayalyň peşinde dip bir ogly bir adam vardy. Näme şoň ady? Halil midi? Nemera? Dur. Sahypasy bir hayalyň peşindedi. Umrağa adam. Görýän, birini şon gördünmi? Şol ötken. Bir hayalyň peşinde. Yok, ýurtdy. Tam ýurtdan ýörüýük, ýeke etmiyor. Aa, şu bir hayalyň peşinde. Şoň näme bilen Sezer bilen Severmi, Emre mi näme bilen sinakçylar meňdeş bir bilen bile ýöretýär. Bir oň sahypasyny görýärdim. Ondan soň bir nämäni görýärdim. Benjamin TV. Bir sana o adam gün niri gitmeliň, näme minmeliň, inglisi näme dip soramalyň. Hemme adyňa aýdyp berýär, da şol adam. Benjamin TV dip köç kaçty bir oglan, kanalyň ady Benjamin TV de. Onu yam baba şu adam ba, hatta şu Taylandda yaman gowy adam gitip görkezdi, şu takip edilen bilen aslında. Neyse, bir şonu görüpdim. Ondan soň şu Amazon adamlaryny Türkiýe'ye getiren sana. Onu bilemem sadece gowjony. Survivor'da da atmış. Aynen. Buram şonu görýärdim. Yaman maňa gyzykly hem bir de bir tane bir gyz var. Häzir men hemen adyny aýdyn. Sedamydyka. Oğlum o kadar güzel alyp barýar ki. Bir de sana gaz berýär ýani gitmegi üçin wara. Şol olacak. Hay. Wi ha, oğlan ha, onu bilen. Edil reklama däldir bul, reklama dälip ýazdy, onda saýty soň reklama edýän mesela. Seda'nın şu beylek. Seda Öztürk beyleke. Beni şunu görenimden sonra men has goguzuklan başladım bu taýlary. Iyice yatman görüp başladım. Türmenem joram aýdaýyn ha, ýağmury. Ya yağmur aradan var. Şonu görkeli. O videolaryny görün. Onu gatdy men halamadım açyk aýdaýyn. Maralyň ýağmur diýenim şu. Bala merwetdäl go alyp barýar ýöne. Ýöne var, ansatda bu näçe 8-9 ýyldan bäri gezýär bilýärmi? Türkiýedäki seyahatçylaryň ýer başlananlarından biri de. Yani yıllardan. Aynen, 8-9 yıl. Ansatda men köpek gördüm videolaryny. Men näýlek et başladım. Normalde günlük durmuşda meselem diýeli Türkiýede okudum, bakalavra okudum, soňra yüksek lisansa, magistratura başladım. Onu hem okuýardyk hem işleýärdik. Ondan soň hem Türkmeniň elçisi bize meýpul uradiýardyk, açyk aýdaly gönümel. Ondan soň edýän diýne, nok öýdäkler. Bir giden zady bar, biz hiç saat edemiz yok. Ondan soň Türkmenistana gittim men. 4 ýyldan soň Türkmenistana gittim, oturdum. Öýde hiç saat ýok da etmedi, iş ýok, saat ýok. Men otyrýan. Ondan bir tane işte tanışlarım zatlan bir yurtlara gidip gezipdirler, zat edipdirler. Menem gördüm de men nidim 4 ýyllyydym, paşty 5 ýyl men Türkiýede ýaşadym we men hiç bir ýere şu taýdaky Gruziýa bile gitmendir. Men nidim bolmasa granitsa göne geçip gidäýmeli. Näme üçin men gitmedim, näme üçin men etmedim diýen sonra ola peýda çykdy we men näme etdim şunu çöýliň içinde. Dogry diplomam, ma başga näme var? Hiç taýdym ýok, oturdum. Sonra bu dünyada diňe iýeniň biram gezeniň galýa diýip. Bu dünyada diňe iýeniň biram gezeniň özüňe galýa, başga hiç saat özüňe galanok karar verdim. Sonra Türkmenistandan gaýdyp yüksek lisansa berdim, magistratura başladım. Ondan soň daşyndan hem işledim. Ondan pulumy topladım, zat etdim. Ilki birinji çykan seyahatim Gruziýa wallahy. Gruziýa seyahat etdim. Ondan soň geldim. Soň men özüme şolara söz berdim. Her ýyl ýaş toýumda bir ýurtda gutlajak men ýaş toýumy diýdim. Hökmen bir ýurtda gutlajak. 23 ýaşymy Istanbulda gutladım. Ondan şu karar berenimden soňra 24 ýaşymy Azerbaýjanda gutladım. Indi 25 ýaşym bolsa başga bir ýurtda gutlamak nesip etsin. Şolar ýaly karar bilen ýola çykdym. İlkinji seyahatim Gruziýa boldy, ikinji seyahatim bir aýdan soňra Azerbaýjan boldy. 2,5-3 aýdan soňra Taýland, Malaziýa boldy, soňradan Taýland boldy. Ine şeýdip menem çykdym. Indi nesip bolsa indiki seyahatim Arap yurtlaryna bolar. Ýerdäň, Mısır zat şu şekilde plana koydum. Ondan soň viza zat ýagdaýyna mene kıyın zat diýip bilersiňiz, ýöne üstüne barıp araşdyrsaňyz hiç bir şekilde kıyın däl. Etmesi zor bolan zatlar däl. Olary öwrendim, zat etdim. Onu adamlar näme diýer, näme zat eder diýip hiç bir şekilde pikir etmeliler. Bir de joralam bolmasa gidip bilmen ýok özüm oňarman diýen soralar ýüze çykdy. Soňundan joralamyň hemmesini aýdyp çykdym. Yürü gideli hiçbir hepsinin milyon sany probleması var. Doğru badır yöneminde de var problema.
Yani problem anding ne otursan hiç birden et bolana kan şoňa karar berdim. Ondan soň hiç kime garaşak gel, bola näme bolsa bolsun göreýin diýdim de çykdym. Yani hiç kim beni yemedi, hiç kim beni soymadı, korkunç derlerken gaytam gıdıkly ve ýeki özüň eden syýahatyňdan yzyňa gaýdyp baranda sen başga bir adam bolup gaýdyp barar ekening. Şoňa düşündüm, inni nesip bolsa ýeki özüň gezmäge dowam ederim kam diýen men fikrimçe. Men fikrimçe ýeki özüň gezmek has gowy sebäbi sen gitjek zadyna özüň jogap beren, özüň karar beren we sen başka berdäki adamlar bilen gürlemäge mejbur bolýan. İki kişi bolup sen hani o ne der biri bilen özüň bilen gürleşýär, başgalar bilen gürleşýär. Ele ki ýetejägiň bolsaň zorunly galýanda gürleşýän. İstemez ve on kültürlerini, dasturlaryny adamdan öwrenýän adam bolýar. Bir de şoňa dedim geçesmelerde köp kişi diýip biler en ataňyz dahilizm ruhsat berýär, meňe diýip bilersiňiz. En atamyz hiçbir şekilde ruhsat berenok, meňe ejimem kakmam ruhsat berenok. Men näme diýip aýtýan, şuňa men bir taktikam bar. Ejime Malaziýa etýän idim ilke. Haçan neydi? Plan çysamy bilet alym dedim. Ejimem almadym bilet de, ona hiç satdyýmady. Ay bortagym antyk geldi atýan wallahy. Ondan soň ýöne men şonu bir aýymyndan ýöne gaýtalap durdum we iň soňunda ejime bilet hakykatdan hem alyp gidip barýan edim. Ejim şok durdy satdyýmady. Ondan soň kim durdy kim bilen gidip barýandy diýip közüm diýdim. Oňorarym kaňdaýdy. Oňorar näme üçin oňormaýny? Ay bu taýsy Türkiýe meňdeme zat eýle beýle diýip başlady. Ondan soň Türkiýeden hap güwenli bär bar. Onu kakam näme diýer dedi. Men aýtdym borla dedim. Söýse dedim, aýtmarsa dedim. Çünkü kakam men Azerbaýjana giden men bilen okdaşy. Bilen aýtdym zordan jogap aldım. Bil aýtmady. Kak ejem bilen kakam bilen ok. Most kakam eştendir de zat diýende bolma mümkin ona bilmedim. Öyle dedim men özüm ağzım bilen aýtmadym. Ondan soň ejem bilen şuňa etdik de kakam bilse Azerbaýjan okunyň üstünden şu taýk bir tane akademiýa gidip durdy diýär. Ertädik goýdum. Men öz okan urman bularlar baglaşyk bolansa. Ondan soň şeýdik goýduk, soň ona geçdi gitdi. Soň bäri gaýdamda ýöne kakama aýtdym, Malaziýa gidip bararym. Kakama hiç garşy çykmady çünki kakama özi göresi gelýärdi bu taýlaryny. Esip bolsa olarlar hem gelir. İngiliz gawatda, ondan soň şeydi zadetdi de bolya gidäý diýdi. Ýöne häzirçe bolýdy, joraňam ýollaşmam ýok, kenýanynda diýip gitmek üçin diýdi. Bolya diýdi de goýdy, ruhsat berdi. Soňundan Taýlanda geçsem näle gora taýdan diýip ýakyna kendi soradym boly. Söýdi kakama, gatera söýdi. Ona da bir gün benim geçdim, dinlemedim de. Soň bäri gelenimden soňra çagaçymda kakama "Hello Taýland" diýdim. Onu ne diýdi kakam. Ýok, durdu şok boldy we gülle bolya gowjadyk gezdi. Ondan soň plan yerlere de gittiydi. Kakamın bu temalardan informasiyalar yaman gowy. Öz geografiýany gatgowy we hem işte televizorda hem gezgen programmalar görüyorsan kakam gowy yerler bilýär. Ýatdan bilýärler. Kakam öýde ýaşatyrman gowy yerlere geden. Ondan soň maňa ruhsat berdi. Şeýde prosta gorkýa çağalarynyň hani başyna bir gelmesini gorkýarlar. O saatda ruhsat beren oklar aslında. Olara isleýärler. Men soradym, näme şu ben o kakam şuňa gitýän, zadet ýani soradym. Kakam maňa diýen zady. Ýok, gaty beýenýän gyýdy görmeli, gitmeli, etmeli de ýöne prosta sen niýe gyýdy bolýandy. Şu saatda men gorkýan niýe. Ama diýen zat şu oldu yani onların bizim gezmemizi isteýärler. Neyse bularım sizin etçek zatlaryňyz üçin engel däl. Bularım aşarsyňyz, halis bolmasa aýtmany gezip berin. Ne dedi? Aýtmany gezip berin. Aynen etçeň eden soň zaten isat diýen oklar. Yani koca ümitleri yok da şaşaratdan. Ekmeğimiz maslahat berýär, sokmaň sorta çıkıp gelin. Şu at gollaýarlar dämi seni? Şu at atýaroklar. Ýöne bu insan ýurdum diýdi. Indi ýygyna barak, indi hiç bir ýere giden ok Türkmenistana gelýän diýdi. Ýöne men конечно tak ýene bir ýere aldaşyrdy o saatdan ýene gelirim kam diýen. Men şu onça wagtyň içinde zat bugün doganym bilen görleşdim. Ejeme diýipdir biri, hani gezip görmesin, çıksın inni, gıyçağa, eýlen beýlen. Ejemem aýdypdyr, gezsin-de ýaş wagty diýipdir. Gaty begendim şu gün onu eşitip bara, şu wagt gollaýanyny eşitip ejemiň. Gowdy ýani başda hemme kişi kösenýär, hemme kişi o zatlardan geçýär, ruhsat almaktan. Ondan soň menem gaty kösenim iki hepdelep zordan alym sebäbi aňsat. Zatlar biri gelýär, gyýdyň ýa oglun gelýär, saňa diýär
Men daha da gidip baryan yurt dışına gezmäge, dünýäni seýahata çykýan, birden 5-6 döwleti gezýän. Yani özüňem zat edersin, gorkarsyň, bilmeýän ýerleri ýökeje gidip barýar diýip, men üçin hem kyn boldy. Ýöne soňuna ruhsat berdiler we şu wagt gollaýarlar. Ejem şey diýenini eşitdim, gaty beýendim. Yani dowam. Makarnayla Halamadın mı? Filip. Şu taýsyny haladım biziň goýy, mana tutup bile bakloy. Biziň näme diýaly, unaşma diýaly, şol nämesi, nudly. Ýöne bir üýt koşujak bir baharat var şu taýda, ben çöp bilmedim şu wagt näme diýdi. Ja. Taylandlyň özleri näilirek diýsem, ýeňilirek ýerler, bir giden zady ýerler. Bu sodan, tamam, sodan ýetýär bir kere. Şeýle. Bunu da köri wa. Köre. Sodan ama ýetýär. Ağacı yaman. Ýöne bärik gelsek açýarlar, düşünmän towuklar we butlar satylýar, hem arzan hem yaman gowy doýurýar. Meýrem ädiňe şonu ýejek diýip bören boldy, ýerden turduk towy ýemene giderli oturan boldy. Yapıya kenar. Yapıya Bu kenar. tavukların gezmeli. Ha, bu towuk bilen bugün. Ha? Gel yana. Ovadan edip zat yasaptırlar. Balık bloklardan, zatlardan. Bular görayında. Bizim hostele yakın yerde. Şöyle. Onun ama yine yük taşıklık bolsa yine de açar sözümü ve gösteredim paka. Ve şuna edetmeli eğer arzuğunuz bir zat etmek isteyen zadınız bağ olsa ertir git şu gün çıkın şu gün başlan. Yok manyolu çıkmak değil. Şol video görmek ondan sonra öz arzuğuna bir edim etmek diyecek olyanım. Onun için şu günden başlan.